Bekleyer Adatlı Radyosu. Türkmenistan'ı ardıny näde geçdirmeli? Şu temadan tegeli stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çağırýarys. Onu Pragada studiodan men Ýowşan Nurwan alyp barýar. Türkmenistan raýatlaryň häkimetleri ardyny şikaýetlerini ýetirip öz meselelerini adalatly çözüp bilmek üçin ýeterli kanun kepillikleriniň bardygy aýdylýar. Ýagny raýatlar düzgün boýunça öz ýaşaýan etraplarynyň vilayatlarynyň degişli bölümlerini bellenen tertipde ýüz tutup, ýa-da bolmasa kanun goraýjy guramalary arda ýazyp öz meselelerini kanun esasynda çözüp bilmeli. Emma ýurt içinden gelýän habarlarda häkimetleri ard edip, meselelerini adalatly çözmegiň başartmaýan halatlarynyň hem az därligi. Bu ýagdaýyň adamlary barha köp lap geçi diýenini gaýdylýar. Bu ýagdaý baradaky ýürüýte söhbeti Aşgabatdan ýerli synçylar siýasat aktivist Nurwer Nurmehmedi, publisist ýazgy Amanmurat Bugaýew, Şwesiýadan ýazgy Ak Muhammed Welsapar çağırdyk söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Sağ olun. Bilşimde ýaly ýurdun prezidenti hem ilatyň arda şikaýetlerini eserden seretmeligini, olara wagtyna ýerlikli jogap bermeligini ýatladyp durýar. Bu Niýazow döwründe de şeýledi. Ýöne soňky döwürde adamlaryň ardyny eşitdirip bilmeýänligi hakynda habarlar gelip gowuşjak. Indi bu ýerde näme bolup geçýär? Belki Nurwer Nurmehmet siz başlarsyňyz. Niýazow döwründe de şu ardy meselesi, ulu meseledi Berdi Muhammedow bolsa, häkimete geçen soň bu mesele hasam köp üns berip başlanýar boldy. Yani sözümüzü başlangıçta devlet tarafından azat aytmalar ki kanuni esasları var deydiniz. Men sonuna alapki kanuni esası eğer ki Türkmen kanunçuluğunu göremek için yapmışmarım. Arda şikayetlerin bilen işçilik vardı ve devletinde kanun vardı. Son kanunun yerine getirilmeyi boyunca devletin mekanizmler vardı. Ama eğer sonuna al kanunu yok, sonuna al mekanizmlerim yok. Arda adamlar argası değilip yekirliyorlar. Nurwer bagyşla sözüň öreýin, ene ýurtda konstitusiýa we kanunlar we suwtlar, prokuratura we häkimlikler we bu kanuny kepillikdämi adamlaryň ardyny şikaýetini dinlemek üçin prezident we ýerine ýetirýän häkimet we bular kanuny kepillikdämi adamlaryň ardy şikaýet edip bilmek üçin. Ýoksa kanun bar. Başdan pikir ulaşıklığından başlamalıydı. Öyle iki yere kabul edilen kanun var. Biri 98. yılda kabul edilen kanun. Bir Saparmurat Türkmen Maşı'nın kolu bilen kabul edilen kanun. İkinci kanunun edilse kanunun devamı. Yani din edilen kanun. Bir 99. yılda kabul edilen kanun. Şu kanunla da raýatlaryň arz şikaýet etmegiň ýolları on düzgün tertip hakyndaýdy. Ona ýa 99. ýylyň 14. ýanwarynda bolşdy. Olmasa 98. ýyldaky kanunun 98. ýylyň 6. fevralynda prezident tarapyndan gol çekilip güýje beren kanun. Mine soňal kanunlar bilen mire adamlaryň biri emanet şu kanun bilen bok. İşte başka bir zat aýdylmaýar şol orada. Şol döwürde ýaşyň görkezmesi boýunça etraf häkimliklerini, welayet häkimliklerini ullukan posta gutulary goýuldy. Şol ýerleri raýatlar öz arzy şikaýetlerini eltip bilýärdiler, şol gutulary okwap bilýärdiler. Emma şeýle ýagdaý kötü çekmedi. Sebäbi muň esasynda şeýle gutularyň bölmeginiň esasynda bir garap PR aksiýa ýerdi. Ýagny ýurtda hemme adetine ýalyk başarýar. Dine ýasyň aýtmagy, etmegi bilen hemme çözülýär diýen ýaly pikir öwretmeli halkyň içinde. Emma halk şol posta gutularyna öz aralaryny elti berdiler. Bu da ýadyň bähidine bolman soň şol gutular girmeli. Nurwer Nurmehmet, Amanmurat Bugaýew Berdi Muhammedow häkimet başyna geçen soň ýene şu kanun goraýjy guramalaryň üstünden edilýän şikaýetler boýunça bir komissiýa döretdi. Indi bulara näme boldy? Bu ýerde näme bolup geçýär? Ordan näme üçin arda şikaýetler ýene mesele bolup ortaga çykýar? Doğrudan Türkmenistan'da ardı şikaýetleri dinlemek boýunça kanunlarym kabul edildi, ýürüýte komisiýalaryň döredildi, etraf häkimliklerine de şeýle bölümleriň işi ýola goýuldy. Ýöne şol kabul edilýän kanunlary, düzgünnamalary derga etmeli jemgyýetiň özü, ýani adamlaryň özü, ýurtdaky jemgyýetçilik guramalary, ýaşullar maslahaty, welayet, etraf
halk maslahatçıları, yaşlar, ayanlar, profesör kuramaları, kafalarından ikisani siyasi partiye ve beylek kuramalar bu uğurda anık iş ediyemi. Ben şunu önemli tasdiklat bilecek, tasdiklat eden oklar. Şu uramaların hiçbiri halkın ağzını ağlayan urama değil. Şunun için ilat, tevhid edilecek olayan siyasi partiye ağzı olmağı hıvız eden o. Bir ilatın ağzı yolunu değiştiriyordu. Ne için ağzı yolunu bunu düşündüreyim. Sebebi ilatın ağrımlı yolu kazavanla siyasi partiyenin cemiyetçilik kuramalarının kayıtlanması birinin ağzının adamların arıskayet bilinmeyen olsa, arıskayet yer kertmeyen olsa, o devlet idarelerinin hasmetin adamların ölümüne yakar. Bu aman brat bu. Ak Muhammed Gelsapar siz buna näme diýmekçi? Doğrudan bir yerde mesele adamlarda mı, hakimiyette mi? Yok, men pikirimçe bu taýda günä adamlarda däl. Adamlar arda ýazýarlar, ýüz tutýarlar, ýüz tutmaly idaralara, onuň hatda prezidentin özüne de ýüz tutýarlar. Ýöne şol ardalar ýeten ok, barmaly ýerine baran ok. Ha men size bir anyk mysal getireýin. Türkmenistanyň häzir bir ýazyjy ýaşaýar, 70'den geçen. Ol Sowet döwründe bütün Türkmenistana belli uly ýazyjy. Onuň şol 94-nji ýyldan bäri sesi kesilip oturan soň, kitaplar çykman soň Berdimuhammedow hat bilen ýüz tutdy. Emma şu hata bir yıllap cevap bolmadı. Onun o ikinci gede kat yazdı. Yine de cevap bolmadı. Üçüncü gede hem hat yazdı. Yine de cevap bolmadı. Neticede ol adam daşary urt halkara şol hukuk goraýjy uramalarına yüz tutup ahir soňunda şolardan kömek aldy. Neticede şol adamın haýyşyny Türkmenistanyň häkimetleri ýerine ýetirdiler. Ýöne ýurdun içinde çözülmedi şu mesele. Şu mesele daşary urtlara dünýä derejesine çykyp Türkmenistanyny dolandyryjy adamlary şol sanna prezidente de gara tegmil bolup onuň çözüldi. Men diýjek bolýan adam şondan soň şol adamam öz gurruna göre şu bilipdir şoň ýazan ähli 3 hatynam hram saklapdyr. Geçirmendir Berdimuhammedow. Diýmek Berdimuhammedow ýurdu nähil dolandyrýar. Iki sany keseki adama daýanyp dolandyrýar. Olaram halk bilen prezidentin arasyny bilýeşli üzüp otýarlar. Bir Ak Muhammed Gelsapar. Gepler Adatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, tegelik stol söhbetdeşligini saatly ara kesme bilen dowam etdirýäris. Qadarly dinleyijiler, siz Adatlyk Radiosynyň tegelik stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply görüň etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlylygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli görüň edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar adatkabar.com arkaly ýetirip bilersiňiz. Öz meseleleriniz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatkabar.com, Facebook adresimiz Adatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz adatkabar, kontakt adresimiz adatkabar bile ýazylýar. Gepler Adatlyk Radiosu hormatly dinleyijiler, tegelik stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Ine şu mesele boýunça adatkabar.com'da açylan forma seslenmeýänler dürli pikirleri orta atýarlar. Ine özüni Ýusup diýip atlandyran bir dinleyijimiz Aşgabatdan şeýleýär. Niyaz döwründe hem arda ýatsan gara seredýärdiler. Eger ardany prezident diwanyna ýetirip bolsa has gowy hem seredilen halatlar bolardy. Berdimuhammedow döwrüne geçilip raýatlaryň ardalaryna seretmek meseleleri düýbünden ýatyryldy. Masal üçin prokuratura idarasynyň edenetlikli bir kanun hereketlerini dogry seredip bermekli haýyş edip Milli Howpsuzlyk Ministrligine ýatsang, dost siziň üstüňizden arda bar diýip ýene de ardan prokuraturaň eline düşýär diýip Ýusup ulyn tesvir ýalypdyr. Bu tesvirleri okumak üçin elbetde dinleyijilerimiz adatkabar.com'a girip bilerler. Nurmehmet indi ilatyň pozisiýasy nähil? Adamlar dogrudan haklaryny dogry talap edip bilen oklarmy ýa bu meselede olan öwrenmeli zatlar barmy? Bir ýerde bir kadam günäkärmi ýa dogrudan bir ýerde başga has düýpli meseleler barmy? Yok, umuman sistem günäkär. Ýoksa onu kadam asyr durmam bir ýere bolýar.
Görüştaydırsın beren soruňa men endi jogabymy dowam etdiresim gelýär. Adamlar kerhilerek bolýar. Biri gorkak bolýar, biri batyrly bolýar, biri edenli bolýar. Şonuň içinde öz jany ýanyp gorksa da ýazýanlar bar arzany. Emma şonuň kady serilen ok. Men şaýda bir mysal getiresim gelýär. Aman gelin Şafuda Kopparada öňüm aratlyk radiosyna gurrun edilip 3-4 ýyllykda sol adam edenli adamlaň hataryna adam ol gorkman etmän arzyda ýadyady, oň çögüdüne garaşýady, sebep bolmasa ýende inikli stansiýalary bar ýady. Özüm soň talap edýän zady özleriniň owasyny, gargalan sakaryp owasyny. Sol owan, sol owadaky Dayhan Birleşiginiň başlygynyň häkimlik bilen bilelikde eden puzurluklary barady. Şolar barada ine aman gelin ağa prokuraturada ýazdy, meclisde ýazdy, prezidentiň adyna da ýazdy. Netijede onu ýekirdiler. Günahkary istat etmediler. Ahyrda onu dälhana saldylar. Onuň ol däller, ol sağ ödüm selleti ören gowy işleyen adam. Ödüm yaşlı adam. Onu vurdururum. Nesinin alaky zatlar barka, onun şu ýalgyny adamdan görmeklik, men pikirimçe körlükden değil, bir öz olsak adam käçilik pozisiýandan bolmaly. Şu zatlary görmedigen milýä, suratları görmek için lokan akılım gerekten. Ne son alaky ýardaýlar Türkmenistanda şu adam bolup dur. Nurerinde şu mesele barada dasar ýurtda işleyen migrant işçileriň biri bilen gurlaşdym. Şonda eger hakyny talap etseň ýa-da bir adalatyň dikeldilmegini talap etseň, sen gollaýan näle adamlaryň içinde sen garşyňa çykýan has köp bolýar diýen pikir orta atdy. Şu dasar ýurtda işleyen alliyen migrant işçi. Indi siziň pikiriňizçe bir ýerde dogurdanam näme üçin şu şapudak fiýala adamlar meseleni orta atsa olar halk tarapyndan gollananok. Näme üçin adamlar öz meselelerini häkimiýete ýetirmekde nähildir bir guramaçylyga gelip bilenoklar. Aman gelin ağasını arvasın yadanını ol hakikat vardı yarıyordu. Onun karşısına oğlunu gıyırını kuşkurdular. Adamları kuşkurdular. O adamlarım devlete karşı adamlar. Onlar halk değil. Halk onun karşısına kalmadı. Sonuna alıklatlar kendi yerde de bolya. Ama halkın içinden bizim hukuk koruyucu kuramalarını kavuştan içinde. Son alaky adamları tapyalar da hakikat için görüşen adamın üstüne kuşkuruyalar. Kuşkurulanım hükman kuşkurulçu alam iş ediyor. İş etmelerde olam işten çıkarılıyor, yekirliyor, yeni ordatlar ediliyor. Sonundan gelip ötün storyyanlarım var. Ne ýagda işiniň ýalaky. Ýoksa Nur Mehmet. Aman murat bu belki goşularsyňyz bu gurruna ard eden adamy nähildir ýekirmek meselesi bolup geçýär, şoň üçin hem adamlar ard etmekden çekinýär diýen pikirler aýdylýar. Bu ýerde dogrudan nämeler bolup geçýär? Onları bile arz edip öz ardını esaslandırıp häkimetlere getiriyen adamların sahana azmını aýtmak gerek. Adamların köpüsi şol entek edilmedik bulumdan gorkýarlar, özüniň garşysyna entek görünmedik çäreden gorkýarlar. Bir ýagdaý. Ikinciden adamların köpüsi şol gençlik uramalara arz edilen ýyl içinde möhümün bitenok, men arzyna gulagyny afanoklar diýip gep gurrun ýaýradanny kem görenok. Bu bir ýa-da Aratlı radyosuna da varıp yetkiyene 15. April'de Aratlı radyosunu bir mayıp men Türkçekli invalid arabatını arıp bilemok mağa kömür ediyen adamı yok deyip arz edip bir Aratlı oğlum 16. Fevral'da da son arz edenin arzının çekliğini efire verildi. Şimdi men bir ýagdaýy düşündüren şu yerde men o devlet idaralarının da arkasında birer yine birinin de Türkmenistan'ı eğer son hakikatlarına mayıp invalid adam bar bolsa, özüm soňa Türkçekli arabanın invalid arabasının gerekligi zeruriyet bolsa, şol hakynda da lukmanlaryň gelen netijesi bar bolsa, şonu etraf derejesinde, welayet derejesinde çözýärler, şo çözülmese, onu Türkmenistan'ın sağlık saklaýyş we German Senaty Ministerliğinde görüýte upravleniýa işläwdi. Şol maýytlara gorluw bermek barada upravleniýa, şol upravleniýa ministerliğin şol buna verin söyleyemem. Şol adamlara da iyi vermen, iyinden haber tutanyan onun içinde şol oyunu hem ministerliğinin işarının hem de yurttaki kızıl ayarın cemiyetin adımdan şol Türkçekli invalid arabası yeltkaydıyalar. Bir adamlar mesela söylüyen tarafına da veretmeliler. Yani get dörödönün bilen iyil içinde koğuk kalmadan dörödönün bilen mesela sözlüğünü ok, mesela sözlüğü için görüşmeli. O için ben şunu bilmem ol tutyanam yok, batyanam yok.
Bir Amanmurat Bugaýyň pikiri. Hormatly dinleyijiler, şu ýerde söhbete ara berip, Türkmenistanda kawarçymyz Sultan Açylowanyň Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy 50 ýaşyndaky ogullary bilen şu mesele boýunça geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilirlikde dinläliň. Şäher hakiminiň kabul edilişine gir bilenmek diýip şunuň ýalyk näradyçylyk bildirdiňiz. Şäher hakimine haýsy mesele bilen ýurt tutýaňyz? Men köşe watyna 2004-nji ýylda plan jaýym doly ýykylyp aýryldy. Elbetde Damowy kineskämde ýok ýöne Reseniýa bar. Şu Reseniýa etatyna da öňkü prezidentimiz ýykyp aýyrdy. Soňam aradan çykandan hökümet bu prezidentimiziň eline geçdi. Häzir hormatly prezidentimiz şu Reseniýa boýunça da jaýlary doly aýyrýa ýöne raýatlaryň islerini kanagatlandyryp olaň öý bilen üpjün edip ondan soň jaýyny ýakýa. Biziň bolsa öňkü prezident döwrüne ýykyldy. Piçil biziň ýagdaýymyzda seredilenak. Men şu köşe watyna öz jaýymda 15 ýyllap ýaşadym. Şu döwürde şolowada suwam ýokdy, togam ýokdy, hatda köçelerem ýokdy. Ähli kynçylyklary, gada, suw, tog, ähli kynçylyklary geçirip, ýa-ni bir owalamyz düdürli diýemizde jaýymyz ýykyldy. Şeýdibem biz öýtede udarsadyk. Häzirki prezidentimiz häzirki ýaşap oturan goňşy bolamlarymyz jaý bilen üpjün edip otur. Ýöne biziň meselemiz şödülenok, bizen bir topar çağalar bilen ogul gelin artık öýde ýetişip gelýär. Çağalary oňuşdurmak, jaý ýagdaýy, ýaşaýyş ýagdaýymyz kyn bolandan biz öz ýykylan jaýymyda ýerine jaý bermegini talap edip tutýar. Şu tutmak üçin hem şäher häkimine haýsy häkimliklere barsaň bir-biriniň üstüne atýar. Gara diýjek bolýanym şäher içinde ähli etraplara bir-biriniň başyna atýarlar-da bizem aýlanyp çykýar. Ahirine şäher häkimligine geldim, şäher häkimine de ýüzbe-ýüz bolup öz meselemiz çözmek üçin, ýüzbe-ýüz bolmak üçin kabul edilsegine ýazylyk. Şol kabul edilsege de inhazet saň eder, öz nowatyňyz gelende habar berer, diýerler ýöne habaram beren aklar wagtly-wagtyna saň edip habar tutup durýar forýan, biziň habarymyza alınmaýar, trupda götürilenek. Indi priýomna 6 aý boldy. Indi nowata ýazylsagam nowatymyz gelenek diýip her hepde gelip şäher häkimligine oturýar. Indi şu öz meseleňiz boýunça başga haýsy distansiýalara töýüp tutdyňyz? Öz meselem boýunça ýankaýtysam ýaly Niýat etrap häkimligine, Adatlyk etrap häkimligine, Bagtyarlyk etrap häkimine, ýokary kadyýete, hormatly prezidentimiň kabulhanasyna da ýutdum. Olaram ýerine çödüň diýip ondan hemme häkimliklere ýaşaýsa upravleniýeti bölümine de hatlary ýerilipdir. Hemmedem öz ýerli häkimligine de ýutmagyny maslahat berýär diýip jogap berdiler. Häzir men meselem çödülenek. Ine görüşümüz ýaly Türkmen raýaty öz jaý meselesini çözüp bilmeýändigini aýdýar. Şu ýerde şu adat habaryny kotgomy tesgiriýadan adalatly pikir diýip özüne at goýan okujymyz şu ardalaryň şikaýetlaryň dogry çözülmezligine, şolara dogry seredilmezligine, korrupsiýa meselesiniň rol oýnaýandygyny aýdýar. Ýagny okuw girmek üçin hem wezipe geçmek üçin hem pul bermeliligini, şu wezipe bilen adamlaryň bolsa şu pul barada pikir edýändigini, adamlar barada ikinji orunda, üçinji orunda pikir edýändigini aýdýar. Ak Muhammed Welsa Partisiýa geleliň, siz ýurdun daşyndan seredip oturýarsyňyz. Siziň pikiriňizçe bu ýerde näme bolup geçýär häkimet bilen halkyň arasynda arz şikaýet meselesinde? Umuman biz häzir oňluk zatlaryň gurrun edýäs. Dogrusyny aýtsaň. Sebebi döwlet şekilli döwletde arz şikaýet ýazyp häkime ýüz tutmaly zat ýok. Ol bu bir orta asyrlardan galan diýip. Egerde ilat öz hakyny alyp bilmän, hukuky bozulup prezidente ýa bolmasa häkime arda bilen ýüz tutmaly bolýan bolsa, şoň özi eýem şo taýda döwletiň ýokdugyny, diňe şoň bir dekorasiw döwletiň bardygyny aýdýar. Egerde döwlet institutlary işlemesi ýaly işläp dursa, onu hiç bir adam ýurdun içinde prezidente mi, ya vice prezidente mi, ya premier ministre, ya şolar ýaly wezipeli adamlara ýüz tutmaly bolmaz. Men şol Türkmenistanyňky ýagdaýy Şwetsiýa bilen deňeşdiresim gelýär. Şu taýda haýsydyr bir adam men hukugum bozulýar, men plan hili hakymy alyp bilemok diýip ýurdun baş tutanyna premier ministre ýüz tutsa, gaty gülkünç bolar. Sebebi şu premier minister şu haty näme etmeli? Ina şol haty olam suudi vermeli. Onun suud şoňa sereder, ol premier ministri berdim ýa men özüm berdim, oň tapawdy ýok. Ol diňe şu suudun bilen çözülmeli. Hakyky döwlet şekilli döwletde hemme döwlet institutlary işleýär. Suud, prokuratura, kanun çykarjy organlar, media, ýani
köpçülüklerin habar serişdeleri. Şol institutlaryň hemmesi öz ýerlerine işläp dursa, onu adamlar hemişe hakyny alyp bilýärler. Häzirlikçe şu biziň edýän ähli gurrunlarymyz diňe bir zada baryp diýerýär. Türkmenistanyna döwlet şekilli döwlet ýok. Egerde döwletiň özü bolmadyk ýagdaýynda, o taýda şu döwletden men hakymy alyp bilemok, plan ýerde men hakymy diýär diýseň, bir hili ol gülkünç bolýar da. Hawada bolmanada döwlet şekilli döwlet bolmasa hakyň gider, hukugyň dep bilener. Sözüňem dinlenmez. Hukuk döwletini eger henide çenli şu kanunyna gawat gelmedik bir ýagda ýüze çyksa, şu taýda da adam öz haky ilen hasap etse, olan suwda ýüz tutsa, onuň şu suwda çözülýär şu mesele bolin prezident diýilen bir zat emele gelýär. Onun onlarça gedekmi, yüzlerce gedek şondan soň ähli şol real dawalar şol çözülen presidente salgylanyp, edil şol çözülüşi ýaly ýene-de çözülýär hem adamlar şondan soň şu meselede kösenen oklar. Ine şol ýaly bolmaly hakykatda. Ak Muhammed Gelsapar, Garip diýen bir okujymyz şeýle ýazypdyr. Diňe pulsuzlar ardy edýär. Pul bolsa para berip iş düredip ýörmeli. Ardy diňlemeli adamlar pula garaşýar diýip ýazypdyr. Indi Türkmenistanyna kanuny esasy meseleler çözmek üçin näme edilmeli? Dogrudan şuňky nähil çykalga başy ýagdaýdan Nurberdi Nurmehmet. Hakikaten everde devlet hükmünde işleyen olsa, onun ardı şikayeti esasen yerim bolmalı değil. Hem meseleler suudun kararı esasına çözülmeli. Yani her suudu yetiştiğinde de suudda çözülen mesele yok. Bizim edaramızın bir neçe yerine getiren işleri vardı. Şoların pulunu alma için suuda bir neçe verip yüzlenlik, bir kocalık suuduna. Türkmenistan'ın yukarı arbitraj suuduna yüzlenlik, ama o da hiç şey peyda eden o. Sesini innikelek baranda arbitraj suudu seni kabul eden o. Sondan son yukarı suuda yüzlendik. Yukarı suudun cevabı son alakırap bol çıktı. Sebebi suudlarım Türkmenistan'la öz vazifelerini yerine getiren o. Onlara da görkezine gerek. Neslinin yağday. Ama hakikaten meselelerini çözmek için devlette kanunçuluk işlemeli. Devlet özünün devlet hükmünde duymalı. Ol aytım olsa bir adama yani bir küçük kötlüğü topara kulluk etmeli değil. Ol halka kulluk etmeli. Devlet halkın olmalı. Neslinin yağdayda bu zatlar düzelttiler. Onun nerede düzelme yok. Yoksa Bu Nurberdi Nurmehmet. Aman rat bu size geçmeden ýene bir okujularymyň tesbirinden bir böyle eşitdirmekçi bolýar. Ýani ardyman ýene okujymyz ardyň eşitdirmegiň ýeki ýoly bar. Birleşmeli köp bolmaly. Guramaçylykly işläp internetden, sosial ulgamlardan peýdalanyp diktaturany, korrupsiýa çümen çinonlukları paş etmeli diýip ýazýar. Olar aglap kat ýazsaň okamaz, ýalwarsaň eseler. Olar diňe güýçli bolsaň ardyň eşder. Adamlar gorkup ýa çekilip ýaşap bilmejegine düşünerçe boldy diýip ine ardyman atly okujymyz ýazypdyr. Yaramada atly okujymyz bolsa näçe ardy ediber, sen dinlejek ýok, jogap berýän ýok. Gaýtam özüň günäkär edip barýarlar. Ardy edenge puşman edýärsiň. Ýöne köplük bolup birleşip baraýmasaň başga çykalga ýok diýip ýazypdyr. Siziň pikiriňizçe bu ýerde nähil çykalga bar adamlar üçin, jaýy kılan adamlar bar, ýa ýene soňa meňdeş adamlar bar. Dogrudan olar şu onuň gatnap ýörmelimi ýa bu ýerde dogrudan adamlar bar, öýler çykalga döredip bilermi öýler üçin? Bunlar devlet içinde hareket eden aklı problemler son doğan yerine dontur diyelim. Ülkenin netice vermez, yalnız yurtta söylenen meseleler var. Hatta zayi kılayanların sonku 4 yaşınlıkta zayi bilen üçüncülüğün önkü doğru bilen deneştirenimde oğlanını bir aydılmalı hükman bir fikir. O zaman aklı verdi bu yani devlet idarelerinde hem gözle oturmandan. Ben yine ön fikir meseleyenden. Şol halkın adından döredilen, halkın ağını bukulup döredilen cennetçilik kuramaları, partiyalar, Kalıverse halkın haylan deputatları öz borcunu belza etmeli. Şular öz borcunu belza etmeli. Devlet neyse kanun düzgünlüğünü kabul etsin olsun. Kanun solluğuna da belki karamayanın yakmetkesin ardı yetmeli. Şimdi hakikaten halk özünü lanmalı. Öz için özü hareket etmeli. Bir paykası bizden onki yasak geçenler ayrıdır. Ha mesela ağlamadığı oğluna emme yok.
ýa-da kesmesen ganamaz diýilýär we beýlek gurrunlar. Esasy halk hemde halkyň adyna bu kurtlar ödülen cemiyetçilik siyasi uramalarda taýlanan deputatlarda. Ýokşan. Ve aman rahat bu. Nur Mehmet'in şu deputatlaryň jemgyýetçilik guramalarynyň dogrudan halkyň ardan dinlemek üçin, halkyň möhümini bitirmek uğruna has netijeli hereket etmek üçin näme edilmeli, näme edip bolar Türkmenistanyň şertlerinde? Şeýle mümkinçilik görýäňizmi? Köp partiýalyk göredilmeli. Köp partiýalyk uğruna halkyň ödem ayagy almaly. Şonu talap etmeli, partiýalary birleşmeli. Diňe şeýle ýagdaýda ýurtda adalata tarap bir ädim ädilerdi. Diňe şeýle ýagdaýda halk deputatlygyna halk üçin işlejek adamlar saýlanardy. Onsuz bu zatlaryň çödgüdi ýok. Ýurtda ýeke partiýalyk ýaly bir zat ýokun türýär. Göredilen partiýa döwlet tarapyndan gurnulan partiýa. Jemgyýetçilik guramalary şonuň ýaly. Ondan olardan köp taýda garaşyp bolmaýar. Halk özüniň konstitusiýa boýunça halk häkimetiniň gözakçylygyna düşünmeli, şonam talap etmeli, başarmaly. Ýoksa Nur Mehmet Akmuhammed we sapar jemleýiji sonra bermek isteýärmi? Soňky döwürde şu Türkmenistanyň şu sosial ulgam arkaly daşary ýurt metodi arkaly öz pikirlerini aýdýan, şikaýetini estirjek bolýan adamlar köpeldi. Siziň pikiriňizçe şu daşary ýurtlardaky türkmen aktivistleriniň roly nähili şu türkmen raýatlarynyň häkimetleri ardan estirmek meselesinde şu ýerde bir täsir bolup bilermi Türkmenistanyň için näki ýagdaýa? Elbette täsir ýan bar. Şoň üçin halk Türkmenistanyň öz içinde ardan estirip bilmän soň işini düzedip bilmän soň daşary ýurtlarda hereket edýän opposision guramalaryň saýtlaryna, Amerikan radiosynyň şol sanasy azatlyga ýüz tutýarlar. Ol ýöne ýerden bolup geçenok. Diýmek, Türkmenistanyna aň düşünje ösýä, jemgyýetçilik düşünjesi ösýä, şo zatlary göz tutmaly. Hemde tiýdirek döwlet institutlaryny hakyky işe girizmeli. Egerde döwlet boljak bolsa, onu şol 4 sany deň hukukly şaha bölünmeli. Ýani 3 sany deň hukukly şaha bölünmeli. Olaň bir kanun çıkarjy, ol parlament işlätdirmeli, prezidentden garaşsyz, onuň ýerine ýetirji, ol prezident häkimeti, üçüncüm suw häkimeti. Indi şu 4-nji diýänim men. Şol bolmasa, ýene de şol üçüsi dogry işläp bilenok. Olam media. Şol 4-si birleşip hem döwletiň çüýremen, hiçli korrupsiýa batman, para horlugy batman, öňe gitmegine, ösmegine, hem de halkyň hyzmatyna yaramagyna kömek edýär. Ýani döwletiň döwlet şekilli işlemegini öpçün edýär. Egerde ýanky sanylan şahalan biri yetmese, onu eýem alsat başlaýar döwlet. Soňam çüýremesi başlanýar. Ana Berdimuhammedow at minýän adam. Şoň üçin ýene de men şonu at bilen baglanşdyrasym gelýär, şoň düşünmek üçin. Egerde Berdimuhammedow 3 ayak ata minip çapy bilse, onu Türkmenistanyň şuňky döwletem ýörep bilerdi. Eger ol 2 ayakly ata minip çapyp bilermika? Çapyp bilmez. Diýmek, şol atyň 4 ayagy yerli ýerine bolmasa, onu at çapyp bilmez. Türkmen döwletem edil şoň ýaly. Häzir ayaksyz at çapjak bolýar Berdimuhammedow. Bir Akmuhammed Gözapar Şwesiýada ýaşaýan türkmen ýazgysy Türkmenistanyň häkimetleri ardyny näde westirmeli? Hormatly dinleýijiler, şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimiz dinlediňiz. Oňa Aşgabatdan ýerli synçylar, siýasat aktivist Nur Mehmet, publisist ýazgy Aman Murat Bugay, Şwesiýadan ýazgy Akmuhammed Gözapar gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragadaky studiýadan men ýokşuna Nurwan alyp bardym. Eger bu mesele bilen bagly pikirleriniz, bellikleriniz bolsa, siz hem Adat habaryny Kotkoma girip pikirlerinizi aýdyp söhbete goşulyp bilersiňiz. Ýene-ki efirde uşuklarymyza çenli hoş, saglykda galyn.